Zamanymyzda-da, ylym zamanynda, kompýuter zamanynda, ynsan gürleýän zamanynda, kaş ynsan, zenana we erkek adam özüniň hoşlugyny Hudaýyň halal ýerinden gözlän bolsaýdy. Özüniň lezzetini we süýjüligini bazarlardan dörmeýän bolsaýdy. Filmleň içinden gözlemeýän bolsaýdy. Onda zindigiler abat bolardy. Eý jawan dos! Eý musulman! Näme diýip öýlenjek bolýärler we öýlenenleň arasynda ýalan kän? Näme diýip ýalandan kasam kän içýärler? Näme diýip är heleý indem beýlek günbe-gün bir-birine ynanmaýar? Delili näme? O delili görnüp otyr, ynanar ýaly däl. Elini Kuranyň üstünde goýup dur, Wallah diýip aýdyp otyr, allap dur. Hudaýyň adyny tutup otyr, allap dur. Hamana izdiwajyny jurlajakmyşdyk. Allamasa-da zindigisi dogrulanjakýa, şoň öz pikirinde şo bada. Allasa-da dogrulanjakýar. Oňam iň tarapy gowy ýoly şi, gowy ýol diýýän şoň pikirine görä aýdýan. Elini Kuranyna goýmaly, allamaly. Ýa Wallah diýmeli, allamaly. Oňam bärki pahyrda Hudaýyň adyny tutmasaň, ýa Kurana kasam içmeseň ynanjakýa diýip dur-da. Pahyr bir-birine ynanar ýaly, görýär-de özüniň döwreginiň näjiredigini. Döwregi özüniň näjiredigini bilýär-de. Ondan çürim günbe-gün talak-da köpelip barýar. Ynananakda biri-birine. Bir öýlerine gidip gelende ýüregi ýarylyp barýar äriň. Ýüregi ýarylyp barýar. Ynanar ýaly adam. Ýa är öýüne gitse, bir ýaňa baryp gelse heleýi yza berýär. Ýüregi ýarylyp barýar. Ynanar ýaly. Kaş raýat edilýän bolsaýdy. Kaş özüniň hoşlugyny halal ýerinden gözleýän bolsaýdy. Ýa meselen, seriallary, filmleri gözleýär. Eý musulman, eý düşümli, eý sowatly, ylymly, şu gürrüň gowy düşüneýli, film gözleýär, oňam filmiň içindäki zatlary öwrenýär. Ahy filmiň içinde bibereketligi teswire çekilen ahym. Oň içinde fakat saňa bir haram iş etmege, fysky-fujurlyga ýol öwretýä. Emma zindigisinde aýendede dargajagyn öwredenak ki oň içinde. Ony teswire çekip bolmaýa filmiň içinde. Hamana bir adam ýa bir zenana haram iş edýä, ýa birini gowy görýä, ýa bir ärli heleýi gowy görýä, ýa bir izdiwajyň içindäki zatlary, haram zatlary hemmäňiz düşünýäňiz we bilýäňiz aýdylyp duran gürrüňi, şony gözleýä, şo ýola görä-de gidýä. Hamana filmde muwaffak bolupdyrda, emme o filmde soňram zindigi dargajagyny ýada salmaýa ki, ýa ony teswire çekilmeýä ki filmiň içinde. Emme zindigisinden bereket gaçýa, jamiany dargadyp barýa, ýaşulular gaýga goýup barýa, döwlete millete gaýgy bolup barýa, darganaklyga düşürip barýanlygyny filmiň içinde meger teswire çekip bolýan zatlarmy şu zatlar? Çekip bolanok ki bu zatlar. Oňam bärki pahyr gözläp Kim özi düşümli, kim özi bir jamaň bir tähsilkärde gyzy ýa oglany gürrüň etseň-de, ýo men özüm bilýän diýýär. Ýo özüm düşünýän diýýär. Bilýän, düşünýän zatdy şu filmden öwrenip otyr. Eý ene-atalar, eý hajy däde. Näme diýip, eý jawan dost. Aý ýa şu gürrüň ştada agzalmak bilen jamaňky hal bolýam? Bolmaýar. Näme diýip şular eşitmänşik bolmaly? Näme diýip bilmänşik bolmaly? Eý, her kim bilmänşik bolup gezip-de, bir metjidiň agzynda ýöne, Hawa, şu jire jame şeýle bolupdyr diýip, halkyň bir gürrüňini agzasa agzaýar-ha. Ne ýüregini ýakýar, ne nätse bolarkam muny diýýär. Eý, kime eser etmeli şu gürrüňle? Eý, kimiň içinden geçmeli şu gürrüňle? Jame diýip nämä aýdylýar? Üýşürili baga aýdylýarmy? Jame diýen ýeke-ýeke, afrad, tek-tek adamlara aýdylýar. Ogul-gyzymyza düşündirmeli ki, jan ogul diýmeli. Jan gyzym diýmeli, şijire gürrüňleri bardyr diýmeli. Aldanma filmlere diýmeli. Jowan dost gulak as, kyn zaman bolupdyr. Bazardan tut, danyşgalardan tut, işleýän ýeriňden tut, ulkan-ulkan şäherlerden tut, gaty kyn zaman bolupdyr harama barmajak bolsaň. Bir ýol, wagt az, onda-da bolsa, bir ýol Resulullah öwretipdir aýdyp bereýin. Pygamberimiz Muaz diýen sahabasy. 26, 27 ýaşynda jawan sahabasymyşdyk. Eý Muaz, wallahi inni le uhibbuke, men seni beter gowy görýän diýipdir. Berekella gönenen Muaz. Hop, Muaz aýdypdyr, Ýa Resulallah, men-de seni gowy görýän diýipdir. Onda aýdypdyr, Eý Muaz, Usika, saňa bir zat tabşyrjak diýipdir. La tada'anna fi duburi kulli salatin an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika we şükrika we husni ibadatika. Eý Muaz, seň boýnuňa diýipdir. Gaýym belle diýipdir. Şu bäş wagt namazyň yzyndan mydam şu dogany et. O-da näme doga? Hudaýa maňa kömek ber, senden gafyl bolmaýyn, Seni zikr edip ýaşaýyn, Seň berýän nygmatyňa şükür edip ýaşaýyn, Seň ybadatyňy ýerine ýetireýin. Şu dogany ölinçäň et-de gez diýipdir. Doga et şu doga. Allahdan zol kömek diläp dur. Hudaýa maňa kömek ber diý. Ýalňyşdyňmy? Hudaýyň gapysy açyk, ýene bar. Öýle namazdan soňra ýalňyşdyňmy? Ikindi namazda ýene Hudaýdan dile. Ikindiden soň ýene ýalňyşdyň, agşamdan soňram ýene dile. Agşamdan soňram ýene ýalňyşdyňmy? Ýasdan soňram ýene dile. Şuň adyna musulmançylyk diýýärler. Şi tamam hezreti Adamdan tä şu zamana çeli Allah Tagalaň ýoluna gelýän adamlaň ýoludyr. Dünýä we dünýä ähline allanama. Hudaýdan alyp galýan keplere allanama. Hudaý Tagaladan we Hudaýyň nurundan alyp galjak gürrüňlere allanama. Bir biderek hapa adamlaň filmlerini görüp, bikülli bernamaň şoň içine giripde guýa gaçamaýly. Guýa gaçan bolsaňda Hudaý Tagala ýene ýol goýupdyr. Ýene jaý kän goýupdyr, wagt kän goýupdyr. Fursatyny elden berme. Nygmaty elden berme. Bes, şu zamanda kyn dämi? Özüň gezip ýören ýeriňde, işläp ýören ýeriňde, ýa özüm men gaýym bolaryn diýip, ahun-da aýdyp bilmer, sofy-da aýdyp bilmer, garaçy-da aýdyp bilmer. Bu zat bilmek bilen däl. Bu zat käde-käde şijirek nurlara tykylyşmak bilen, şijirek perişde, nur, bereket dökülýän mejlislere özüňi oklamak bilen özüňi saklap bolýar we Allahdan bäş wagt namazdan soň dilemek bilen. Ýo özüm bilýän, bilmek bilen bolmaýar bu zat. Bu zat nuruň etegine özüň sokulyşyp, nuruň etegine girişip durmak bilen bolýar. Habiballa, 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 Habiballa hey hey. نجوم الحياة حبيب الله يا خير البرايا ويا عالي المناقب والمزايا ويا أعلى الخلائق عند ربي متى ألقاك فاللقيا منايا حبيب الله يا خير البرايا ويا عالي المناقب والمزايا ويا أعلى الخلائق عند ربي متى ألقاك فاللقيا منايا حبيب الله حبيب الله حبيب الله حبيب الله.